Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler, salam Gül dogan. Salam watandaşlar, salam Olga Çaryýewna. Salam. Hiç ýagşy. Ramazan aýynda iftarlaryňyzam gutly bolsun agzy kapaly adamlar hemmämiz şu wagt bu biziň bir rama iň bir kudratly Ramazan aýynda inşallah halkymyzyňam dilekleri kabul bolsun. Hawa, nesip bolsa. Taňryýalkasyn. Onda bu günki gepleşigimizi şu Türkmenistandan gelip gowuşýan habarlar barada edäýeris. Düýnki düýnki gün Lebap welaýatynda bir 200-e golaý aýal maşgala gyz-gelinler häkimlige baryp üýşüp barypdyrlar. Şo ýerde özleriniň arzyny aýdypdyrlar. Biziň maşgalamyz derbi-dagyn, ýarymyz Türkmenistanda, ýarymyz daşary ýurtlarda. Ýoldaşymyz, ýan ýoldaşlarymyzy görmedigimize näçe ýyl boldy, çagalarymyzam enesiz, atasyz ösýär diýip, şular ýaly arzlaryny aýdypdyrlar ýan ýoldaşlaryna. Bärik Türkmenistana gelmäne kömek ediň, ýa bolmasa-da bizi ugradyň diýen ýaly talaplar edipdirler. Şu barada siz bilýän zadyňyz barmy? Bar. Olga Çarina, biziň oň ýaly nämeler, mysal üçin, öňem boldy. Şu Dünýä bazar ýapyldy. Hemme awtobusçylar, marşrutka sürenler hemmesi toplandy. Bardy şo taýyk. Baran wagtynda şu o ýerde prokuratura işgärlerem bardy, komitet işgärlerem bardy, häkimligiň başlyk hemmesi şo işiň öňünde şoň ýaly durdular. Şo baran wagtynda haýsyň iň ulyňyz her kim bir zat gürlemesin, hany biriň orta çykyň, geliň bäri gürleşeli diýende, şo ýerde biri diýýär, biziň aramyzda ulymyzam ýok, kiçimizem ýok, hemmämizem bir prostoý halk. Şo nan peşinde ýörän, bir bäş manat pul tapyp maşgalamyzy sürremek üçin iş ýok, güýç ýok. Barja şu elimizdäki maşyn bilen kireý edip günümizi görýäs diýip, nämedende, hä, sen gel, gel diýip ýaňky oglany içeri alýarlar. Alandan soň siz gidiberiň ine şu oglan bilen habarlaşarsyňyz. Şu oglan size hemme zady aýdar diýip, oglan oglany it ýenjen ýaly ýenjip, nalok barynam goýup, katalaşkam sokup, şol oglan şo ýerden iň soňunda karza batyp, öýüni satyp, hemme zat edip, şo zatlary berip, şo türmä basylmajak bolup, häzirem ine türkde ýör şu mahal, şol oglan. Ýöne aýal-gyzlar bir tarapy aýallar-a, bu aýallary onçakly dokunyp bilmeýär. Maşallah Lebabyň aýallaryna 200 sany bolup barypdyrlar. Ynha arzyny aýtdylar, distwitelno bu sapar köpräk bolup barsylar, 2000 bolup barsylar. Hemmesi barsyn. Hany ýöne ýene-de şo ýerde bir söz berere aýdarlar, ýöne men pikir etmeýän Olga Çaryýewna, Lebabyň içinden olar Aşgabada ýeter diýip. Sebäp her bir oturan häkim bolsun, prokuratura işgäri bolsun, komitet işgäri bolsun, hiç zat aýtmaga şolaryňam haky ýok. Aýtdymy, başaraňokmy, sen git boş diýýär. O ornuna derrew on sany, on sany baryp Şo taýda işlejek adam bolup oturan olaram bilip otyr. Ýöne bir gezek barsynlar, iki gezek barsynlar, üç gezek barsynlar, soňunda diňe Lebap däl, Maram barsyn, Balkanam barsyn, Ahalam barsyn, hemme, Daşoguzam barsyn, hemmeler şoň ýaly diňe Lebapdan däl, başga welaýatlardanam hemmesiniň paşti Aşgabatdanam hemme ýerdenem ine erkekler hemmesi şu taýda ýör bäş ýyl on ýyllap aýalyny çagalaryny görüp bilmänler barsyn şolaryňam aýallary birden bir gün Lebap baran bolsa ertirsi gün Daşoguz soň azajyk pikirlenerler-ä ýa hemme aýallar aýaga galyp başlady diýip bir zat edeli diýip soň hiç bolmanda şu prezident häzirki şu prezident diýip şu kürsüni eýeläp oturan na aýtmasalaram gapdaldakylar düşünip başlar eger muň ýaly agdaryşyk bolsa bizem-ä ekmek nan. pulumyzdan dynjak bir zat edelim diýip, soň bir birazajyk kellelerini işledip başlarmyka diýýän. Sebäp bu güne çenli halk hiç zat talap etmedi-ä. Olaram şondan peýdalanyp etjegini edip ýörediler. Hawa, etmedi, talap etmedi bu güne çenli. Hiç. Talap etmediler. Ynha indi häzirem ýene bir terzi. Ol göçärem bärden adamlar şu ýerde lişni 5 manat, naprimer 20 dollar lişni bu tarapyna atmaýarlar. Diňe 50 lira, 100 lira bilen kisesinde ýöreýärler. Hemmejesini aňra ugradyp durlar. Olar şo ýerde bir zat edip ýaşap otyr. Bu gün ertirine açlyk gelse, soň gorksunlar halkdan. Soň hä nähili düşünmeli bolarlar. Sebäp aç halk hiç kimi, onda-da eneler aç çagasyny gördümi, olar ýolbarsa, arslana dönerler. Şu wagt türkdäkilerem pul ugratmany goýsalar, olar açlyk hakykatdan hem açlyk geldi. Hawa. Ýöne şu wagt türkler saklap otyr olary. Azda kände. Hawa şu özümiz saklap otyrys. Remontmy ýa maşyny bozulsa şu maşyny oňartmana pul tapmaýarlar şu ýerden goýberjekmi diýip haýyş edýärler. Hemme indi bir men özümi aýdamok. Men daş töweregimizde kim bilen gürleşsem hemmesi dat göterýär. Uje öňler mysal üçin aýal gyzlar ilk başda gelenlerinde bärde näme parikmaherska giderdiler kofere. Birazajyk özlerine gözellik salonynda garaşyk edýär zat şindi häzir ýok. Gözellik salonyna gidip pul ýoklamaga pullary ýok. Sebäp köpügine çeli ugradyp durlar. Aýdybersinler kommentlarda ýazsyn aýal gyzlarymyz. Eger ýalan bir zat bar bolsa. Haçana çenli muň ýaly bolmaly? Hawa, şol şu wagt indi ýerlerde, welaýatlarda welosipede-de pul ýygnap başlapdyrlar. Näme üçin? Sebäbi ýaryş geçiriljekmişin, ine marafon boljakmyşyn. Ýaryş kim geçirjek bolsa, kim geçirjek bolsa, hawa, kim geçirjek ýaryşy? Ýaryş geçirip birileri abraý gazanjak ýa, halk gazan. Güldogan interneti gidene meňzeýär, interneti ýok. Şu ýerde Telefon bagyşlaň. Ha, telefon geldi. Internetiň. Aýdyberiň. Hawa. Näme? Mysal üçin diýelim, öňem olimpiada boldy. Boldy, hawa. 17-nji ýylda. Öňem olimpiada boldy. Şu olimpiadada iň ýakynlarymyz magazinleri bardy Aşgabatda, magazinden dyndylar. Sebäp pod dawleniýem. Onam edýänler komitet işgärleri. Olar şu, hä, şunda birazajyk pul bardyr, men şuny bir araşdyryn diýip, olary gorkuzarak. Mysal üçin, ejelerini podwalda tutanlaram boldy, on iki günläp podwalda tutup, tä şo aýdan nalogyny getirip berinçe ejelerini çykarmadyklaram boldy. Beh. Mysal üçin, berip bilemok, o şo magazinden gelen bäş, men magazine alan zadymy näme puluny tölemän alýan-da, satyp puly ertip berýän, şo ýerden galan bäş-on manat pul bilen maşgalamy sürreýän diýenleri terrorist edip basdylar. Tä ki şu aýdan pullaryny alynça. Alandan soň bir ýyldan soň terrorist däl eken diýip çykardylaram. Ony. Ynha welosipediň olimpiadasy o welosipedleri kim nawerno o welosipedleri satmak üçin, welosipedleri reklam etdirmek üçin, o olimpiadalary geçirtmek üçin onuň arkasyndan duran birisi bardyr-a. Olar bar-a, men häzir size aýdaýyn bar-a, meň pikirim ol. Ýene meň pikirim, öz pikirimi aýdaýyn. Şo welosipedlere ýygnalýan pullar bar-a, şu wagt pul çöplenýär welosipedlere. O welosipedleri şo çöplän adamlar bar-a, şol adamlar sürjek däl-ä, dogry dälmi? Aşgabada welosiped olimpiada gatnaşjak adamlar däl-ä olar. Ýa dogtorlar, ýa nemeler, medsestralar, medisina işgärleri, ýa bilim işgärleri, mekdebiň mugallymlary, ýa sadigiň waspitatelnisleri, olar welosiped sürüp ol nemä gatnaşjak adam däl-ä olar. Ýöne şolara pul töleýär. Pul töleýär, näme üçin? O welosipedem ine biziň welaýatymyzdan ine şo taýy gatnaşjak adamlara diýip nalog hökmünde berjekler. Podarka ýaly indi eltip. Nalog, nalogmy, nalog dämi ony biljek däl, ýöne şol indi şolam bir ýallakylygyň bir görnüşi-de. Nätmeli? Soň şo welosiped bermeli, hä, mal bermeli, sadaka edip bermeli. Ana şol ýaly. Şo ýerinde oturmak üçin olar. Ana, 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 ana. Ýerinde oturmak üçin. Halkyň arkasyndan abraý, halkyň arkasyndan abraý gazanjak bolýarlar. Soň şo welosipedler gidýär Aşgabada. Näme? Ony halka berýärmi? Ýok, ýene-de satýandyrlar onlary birlerine. Pul etmek üçin. Aşgabatlylar ony näme etsin? Sklada salyp goýmajagy belli. Hmm. Aý şol şo ýerik nämä gatnaşjaklara berjekdirler bolmasa-da. Şo ýerden gatnaşjak welaýatdan meselem her welaýatdan gatnaşjak adamlar bar bolsa welosiped ýaryşyna bilemok näçe adam, 50 adam, 100 adam gatnaşjak bar bolsa belki şolara bermelidir. Ýa muny podarka hökmünde bermelidir. Garaz gepiň gysgasy ýallakylyk. Adam ýok bolsa-da, şo welosiped ýok bolsa ýaryş geçirip näme etjek sen? Halkyňy ýene çürkäp, halkyňdan neme edip, talap näme etjek sen? Olga Çarewna, şo welosiped olimpiadasyna, Alabaý olimpiadasy, Alabaý heýkeli, at heýkeli, at olimpiadasy, bu atyň gösteriş Näçe-näçe pullar gidýändir-ä. Boş-boşuna bolýan däldir-ä şolar. Gaty kän pul Şony şo, şony şo halka birazajyk şo magazinleri dolduryp bir zatlar gerek-ýarak o nämeler semýalar aç galmaz ýaly, oçurtda durmaz ýaly gel geldiňmi gerek nanyňy al ýa towugyňy al, pirinjiňi al, makarnaňy al Gidiber şeýdip bir şu halka azajyk ilki birinji bular konstitusiýa konstitusiýa ony näme etdi muny üýtgetdik diýýärler. Konstitusiýa barada eger sistemany ýöredýän bolsalar, mysal üçin, Konstitusiýanyň iň başynda diýýär, döwletdenem öň halk gelýär diýýär. Birinji şo halk. O halkyň hemme sorumlyklaryny ýerine ýetirmeli. O halka gerek hemme zady etmeli. Soňradan ynha halkdan soň näme iş etseň ediber. Iş bilen üpjün et, pul ber, bankomatlar boş. Bankomatlarda pul ýok. Ynha özümiziň gelnimizem goňşyň gelni düýn jaň edip diýýär, Iki gün gitdim bankomadyň öňünde durdum diýýär. Üçünji gün oçurum ýetmäge üç kişi gelende galanda diýýär, pul ýetmedi bana diýýär. Nerwim göterilip häzir kellesinem şeýdip daňypdyr, nerwim göterilip ýatyryn diýýär. Hany şu neme Lebapda bankomat neme apparatlary bar-a. Şolaram aýyrýarlar diýip aýdýardylar. Şo çynmy? Aýyrdylar. Daşardaky bankomatlaryň, Gök bazaryň içindäki bankomatlaryň hemmesi aýryldy-da, diňe bank, şo bank, nirde bank bolsa şonuň içinde goýdular, o ýerden polisiýa durup, oçur soblýudat etdirýär. Daňdan sagat dörtde, bäşde baryp oçura durýar adamlar. Bankdan pul alma. Onam bir on adammy, 20 adammy, 30 adam ýa aldy, ýa alany ýok, puly gutaryp galýar. Diýmek, banklaryň içi boş bolmaly, pul ýok bolmaly banklarda. Boş, boş bolmasa, şo pul bolsa, e, soňam şu bankomat bankyň içinde dur-a. Şo pul gutardy, şo bankda pul bar bolsa, şo derrew bankomaty dolduryp bilýärler-ä, ýok. Ýok, pul ýok. Bankda ýok pul. Bankomat doldurmana. Ýurduň içinde pul ýoga meňzeýär. Sebäbi, meselem, ýurduň içinde pul bolan ýagdaýynda, ýaňky siziň aýdyşyňyz ýaly banklaryň içinde dolup durmaly-la. Ýöne bulaň edýän zady şu aýlanyşykdaky bar-a, býujetdäki aýlanyşykdaky pul, azajyk mukdardaky puly aýlap durýarlar. Şu banka gelen güni, mysal üçin, magazin, gosudarstwennyý magazinler bar-a, subsidirowanyý nemeli towarlar satylýan, produkty satylýan şol şol magazinleriň aýlanyşygyndaky pullar gelýär banka, gelen wagty başga zaprawka barmy, näme barmy, şol býujetni beýleki edaralardan pul ýygnananja pullary, azajyk mukdarda pullary şo gün getirýärler banka. Şo günem aýlyk aljak diýip oçura duran adamlar alýar, gutarýar, şoň bilenem tamam. Pul ýok ýöne bankda. Ýöne şu aýlanyşykdaky azajyk mukdardaky pul aýlanyp aýlanyp dur häzir. Men ol meň pikirim. Men indi ekonomist däl-de, ýöne men şeýle pikir edýän. Sebäbi pul bolaýan ýagdaýynda ýurda, ýurtda gowy öwrülişikler ýaňky bolaýan ýagdaýynda banklaram öz funksiýasyny ýetir ýerine ýetirýän ýagdaýynda bular ýaly zat bolmaly däl. Islän wagtyň agşam bar, gije bar, şo köçedäki bankomatlar 24 sagat işläp durmaly. Islän wagtyň geçip barýarkaňam ýoldan pul çekip alyp gidibilýäň. Şol ýaly. Dogry. Dogry, ynha ine şu taýdan gije sagat on ikiden barsaň, gije ikide, üçde barsaňam bankomatdan kartoçkaň eliňde barmy, o pul seniň puluň. O bankomatyň ýa bankyň puly däl-ä. Ony derrew baryp kartoçkany goýýaň, gerek puluňy alýaň. Ýa pul goýjak bolsaň-a, barýaň şu kartoçkaňy goýýaň, şu puly ýene lişni pul kisäňde götermemezlik üçin şu kartoçkaňy goýýaň. Hiç bir nämesi ýok. Ýöne bizde öň buhgalterskiý sistema şoň ýaly her bir organizasiýanyň özüniň kassiri, buhgalteri bardy. Soňam şo aýlyklaryň summasyny çykaran rasçotny buhgalter diýýärdi. Hasap, hesaplaýjy buhgalterler. Aýlyk güni bar gidýärdi, bir gün öňünden puluny getirýärdi. Şu aýlyk güni pullary her kim goluny çekip alýardy, hiç bir gep ýokdy. Bu ka kartoçny sistema geçdi, diýmek şo wagtlar bankalaryň içini boşatdylar. Meniň pikirim, koneçno. Menem şu öz pikirimi aýdan. Ana şu aýdanyňyzda jany bar. Şu gelen nämeler bir gün günlük abarotlar abarot bolýar. O öňde zapas duran ýok. Mysal üçin bir oňat hojalykçy aýal bolsa öýüniň içinde günlük zat almaz bazardan. Bir hepdesine ýa on gününe Ýa bir aýyny hesaplar, doňduryjyda goýar, holodilnikde goýar, zapas halta-halta kartoşkasymy, käşirimi hemme zat durar. Halky düşünen adamam edil bir halk onuň çagalary ýaly o başda duran bir ýa ene ýa ata ýaly halkyň ertirki gününe şony hem düşünmesi gerek. Ýöne şu sistema häzir bizde işlänok Olga Çaryýewna. Hawa biziň bar biziň ýaşulylarymyz bar her her birimiz bir kiçiräjik ekonomist bolýasda. Öýümiziň hojalygymyzda aýlanyşygy, dolanyşygy özümiz ýerli. Näçeräk çykdajy boljak şul aýda iýmite näçeräk çykdajy. Ýorganyňa garap aýagyňy uzadýaň-da öz ýorganyňa garap. Hawa. Hawa. Dogry. Dogry indi beýleki. Olga Çaryýewna ýene bir zat aýtjak bolýan. Soň soňky wagtlarda ýamanam kän myş-myşlar, gybatlar. Men ýekeje bir aýtjak gepim, näme üçin halkyň ünsüni başga ýana çekjek bolýarlar käbirleri. Kime degişli bolsa o özüne alýandyr bulary. Näme üçin halk öz derdi bilen, öňem biri aýdypdyr, mala öz derdinde, gassabam ýag derdinde diýip. Halka öz maşgalasyndan aýrylyp, ýarysy daşary ýurtda, ýarysy aňyrda, çagalaryny görüp bilmän, ne ýasyna gidip bilýärler, ne çagalaryň toýlaryna gatnaşyp bilýärler, çagalary ulalyp özleri o ýerde toý gurýarlar. Bular bärde bagryny ýere berip aglaşyp, çagasynyň bagtly gününe aglap, ýeri gujaklap ýatýarlar. Şoň ýaly günlerden çykmak üçin nätsek, nähili bolsak diýip, şu ýollar açylar, nähili bolanda bir bize bir merhemetli adam orta çykar-da, bize bir Hudaý tarapdan bir kömek geler diýip, şonuň nämesini gaýgysy bilen ýören wagtynda mundan peýdalanan käbir adamlar dogry ýola düşen, şu halka kömek etjek adamlara şyltak atyp başladylar. Men bilem ýok, eger bu siziň göreşiňiz kim bilen? Öz araňyzdamy Ýa-da ynha, şoň ýaly siz göreşjek bolsaňyz, siz halka kömek etjeňiz, etjek bolsaňyz halky genosid eden, halky maşgalasyndan aýyran, gije-gündiz edip bildigiçe ezip duran, ynha şo tarapa ýönlendiriň bar gahar-gazabyňyzy. Näme üçin siz halka kömek etjek bolan adamlary derrew bir ýerden onuň bir aýbyny tapjak bolýaňyz, bolan zadyň üstüne on sany gürrüň bize hiç kimiň haýyş sizden şuny kim görýän bolsa hiç kimiň awtobiografiýasy hiç bolan bolupdyr geçen geçipdir ölen adamy göründen çykaryp gorsadyp daşara goýulmaýar. Öldümi ony gömmeli. Biz öňümize garap gitmeli. Haýyş sizden şo gybatkeşlere size degişli. Soňam eziz halkym size men ýüzlenmek isleýän. Diňläň. Her kimi diňläň. Sebäp soňunda öz beýniňizde analiz ediň. Haýsy kim bilen dogry ýola gitmeli, kim sizi egri ýola getirýär. Sebäp süýji, süýji, süýji ajy ýalandan eger ajy bolsa-da dogrulary aýdan adamyň ýanynda bolmagyňyz gerek. Sebäp dogryny aýdany ýedi köýden çykaryp kowupdyrlar diýýärler, dogry diýýärler. Dogryny aýdanlary hemişe o gadymdan gelen atalarymyz bulary geçip geçip ata sözlerini çykarypdyr. Eziz halkym, ynha ýakynda köp myş-myşlar çykdy, görüp otyrsyňyz. Olaram hemmesi gybat. Birileri özüne näme göterjek bolýar, özüniň adyny göterjek bolýar, ýöne soňunda bilersiňiz kimiň ýalançylygyny, kimiň dogruçyllygyny. Indi oýananlara sag bolsun diýýäs, sebäp çagalarymyz üçin hemmämiz agtyklarymyz üçin göreşýäs. Oýanmadyklaram haýyş yzyňyzdakylara düşüniň, sebäp hiç kim bize gelip ýurdumyzy alyp bermeýär. Eger beýdip galsak biz ýurdumyzdan ýurdumyz elimizden gidýär biziň. Ynha şuny aýtmak istedim Olga Çaryna. Bolýar onda menem üstüne goşaýyn. Ýaňky siziň aýtjak bolan zadyňyz mala jan gaýgy gassaba ýag diýýärde. Bul her kim öz aladasynda ýöne üstüne goşjak zadym gadyrly watandaşlar diňleseňiz hemmeleri diňlemäne hakyňyz bar diňläp bilersiňiz ýöne emma bir Watan üçin, halk üçin, ýurt üçin ýitip barýan milletimiz, türkmen milleti üçin göreşýän adamlaryň aýagyndan almaň. Haýyş sizden, aýagyndan almaň. Hemmämiziň maksadymyz bir bolmaly, hemmämiziň ýolumyz bir bolmaly, göreşimiz şo bir. Biziň duşmanymyz bir, biziň göreşimizem bir bolmaly. Biz näme üçin göreşýäs, näme üçin şu orta çykdyk? Biz Watanymyzy elden gidirmezlik üçin orta çykdyk. Şonuň üçin hem size gadyrly watandaşlar, haýyş edýäs, biri-biriniň aýagyndan almaň, onuň kanalyna baryp hapa döküp, bunuň kanalyna baryp hapa döküp, olar ýaly zat etmäň. Her kim göreşýämi, şu ekrana çykdymy, bar işini, güýjüni taşlap, gijesini gündiz edip ekranda oturýamy, şu näme üçin edilýär şu zatlar? Käbir gözi ýumuk adamlaryň gözüni açmak üçin edilýär. Şonuň üçin hem men özüm hakda aýtsam, maňa gerekmi şu zatlar diýip sorag çykýar öňe. Ullakan sorag çykýar. Maňa gerekmi şu zatlar diýilýär. Näme üçin men şu zatlary edip ýörün? Men şu watanym elden gidip barýar. Türkmen milleti ýitip barýar. Ana men şoň üçin orta çykdym. Agzy burny agzy agzy ýapyk dili dili ýumuk agzy ýumuk dili ýapyk adamlar üçin şol dilsiz agyzsyz adamlar üçin men kömek bolsun şolaryň gözüni açaýyn şolara bir görelde görkezeli ýol görkezeli diýip ine şu zatlar üçin öňe çykdyk. Beýleki öňe çykyp şular ýaly göreşýän adamlaryň hemmesine men ullakan taňryýalkasyny aýdasym gelýär. Sebäbi gijesini gündiz edip şular ýaly adamlaryň aňyny düşünjesini üýtgetjek bolýan adamlara ullakan taňryýalkasyn. Ine şul adamlaryň öňünde baş egmeli hakykatdan hem. Ýöne siz gadyrly watandaşlar hiç kimiň kanalyna baryp hapa dökmäň. Bir oskorbitelnyý kemsidiji kemsidiji sözleri aýtmaň. Sebäbi şol adamlaryň hem hemmesi watan üçin göreşýän adamlar. Tapawudy ýok, haýsy ugurdan nähili göreşýär, ýöne her kim özüçe göreşýär. Kim kim bilen birigip göreşýär, kim kim bilen aýra göreşýär, ýekelikde göreşýär, tapawudy ýok, köpçülik bolup göreşýär. Ýöne baryp ýaňky ýaly biderek zatlary ýazmaň. Ine biziň düýnki eden gepleşigimizde Gül hanym ýaňky kommentariý ýazypdyrlar-da, boş-boş gürrüňler edýäňiz diýip. Men şoňa-da razy, men şoňa-da şat, ullakan şat adamlar şu gürlemäne başladylar. Adamlar indi agzyny ýumup oturman, eýýäm gürlemäne başladylar. Boş gürrüň bolsa-da, gybat bolsa-da biz şoňa-da şat. Şo gybat etmäni, boş gürrüňi ekrana çykyp gürlemäni öwretdik. Eýýäm şolam bir. ýeňişiň bir görnüşi, şolam ýeňişiň bir basgançagy. Laýk goýmany öwretdik, laýk goýmany. Hawa, laýk goýmaga gorkýar. Laýk goýmaga gorkýardylar, laýk goýmana. Hawa. Diňlemäne aňyrrak dursun, şu laýk goýmana gorkýardylar. Hawa, kommentariý ýazmak dagy ile-de dursun. E näme diýýär? Hawa, hawa. Diýýär, laýk goýany diýýär, tutýamyşlar, basýamyşlar, yzarlaýamyşlar. Kim bilip dur seň laýk goýanyňy, dislaýk goýanyňy kim görüp dur? Ýa seň kommentariý ýazanyňy görüp duran barmy? Ýa yzarlap duran barmy? Ony etmäge newozmojno, ony etmek edip bilmeýäň, sebäbi YouTube-yň özüniň nemesi bar, privacy and nemesi bar. Ýörite gizli secure nemesi bar. Gizlin program sistemasy bar. Ony hiç kim bozup, açyp girip okap zat edip bilenok. Seniň öz adyňdan ýazylan giren kanalyň meselem adamlar kanal açýar-a. Fake bilen açyp bolýar, dogry dälmi? E-mail, poçta, poçtadan hem açyp bolýar fake. Kim bilip dur seň adyň Berdimi, Amanmy, Durdumy, kim bilip dur, dogry dälmi? Olar sen şo like basdy ýa Berdi like basdy diýip kimi yzarlajakmyşyn? Olar ýa ol samsyk zatlar olar. Ynanmaň o zatlara. Ol ol azatlygam azatlygam bar radio, azatlyk radioda şol like goýanlary yzarlaýarmyş Türkmenistan diýip. Olam dowul ýaýradýar. Olam ýalan. Ýalan azatlygam ine şo nagatlar ýaýradýan bolsa azatlygam ýalançy ekeni. Menä göwnüm geçdi şu azatlykdanam. Ine şu taýdanam aýdýan azatlygy kim diňleýän bolsa şolaň redaktorlaryna, şolaň diktorlaryna-da şu taýdan aýdýan ýalançy ekeniňiz siz. Şunday zat aýdyp berýän bolsaňyz utanman halk üçin gorkuzyp. Dogry dälmi? Dogry. Laýk goýuň gadyrly watandaşlar. Soňam siziň hem öz näme pikiriňiz bolsa öz pikirleriňizi aýdyň. Biziň bilen näme ediň habarlaşyň. Eger siziň hem içiňizde aýtjak zadyňyz bardyr. Içiňizden gelen näme bolsa bize ýüz tutuň. Geliň sizem çykyň kanala sizem aýdyň. Sebäp bu bütin Türkmenistan zenanlarynyň kanaly. Hemmämiziň bir-birimizi diňläli, bir-birimize kömek edeli, hiç bolmanda destek bolaly her taraplaýyn maddy we manewi. Nähili häzir her kimiň maşgalasy uzakda, çagalary uzakda, aglan wagtynda bir-birimizi hiç bolmanda bir-birimize sarylaly, doganjan diýeli bir-birimize, bir-birimize ony-muny atyşdyryp durmaly, gahar-gazaba münmäli, bir-birimize Janym, doganym, şeýdip bir ysnyşaly. Bir wagtlar 70-80 ýyllarynda, 60-njy ýyllarda mysal üçin nähili bir-biri bilen adamlar şuň ýaly kowum-garyndaşlar bir-birini goldaýardylar, doganlar ulusynyň gepine gulak asardylar, bir-birine siz diýip gürlärdiler. Ýa kakasy, ejesi gapydan giren wagtynda oturan çagalar ýerinden turup, ta şu ulular oturynça, geliň şu Öňki däp-dessurlarymyzy, öňki türkmeniň oňat bir nämeleri bar bizde. Biziň ganymyzda bar. Şony ýene gaýta-gaýta ýuwaş-ýuwaşdan şolara sarylaly bir-birimize. Hemmämiz bäş welaýat, beş, bäş dogan bolup, bir-birimize sen tat, sen ýomut, sen näme gerek däl. Biz bäş welaýat, bäş dogan. Hemmämiziň hem gönükmämiz bir toçka bolmaly. Şo nädip biz ýurdumyzy azat etmeli, nädip biz bu diktatura sistemadan dynmaly. Ynha, biziň öňümizde goýan nämämiz bolsun şu. Maksadymyz bir bolmaly. Birini ýamanlap ýa biriniň aýagyndan alyp ol göreş edip bolmaz. Biziň hemmämiziň maksadymyz bir bolmaly, bir şu göreşimizem bir diktaturany ýok etmek. Biziň ine bar maksadymyz. Ine şo bolmaly, şol maksada görä-de, şol maksada tarapam göni öňe öňe okgunly bolmaly. Şo Ine biziň ine aýtjak zadymyz watandaşlarymyza ine şu zatlardan ybarat. Geliň görüşeliň. Hawa kimiň näme aýdasy gelse ne-de şu platforma. Biz taýýar diňlemäne. Geliň çykyş ediň, öz derdiňizi aýdyň, öz aýtjak goýjak zadyňyz bardyr, belki ýüregiňizde etsem goýsamyz bardyr. Geliň ynha çykyş ediň. Biziň gapymyz açyk mydama. Hawa. Onda şu ýerde Hawa, gutaraly. Hoşça galyň watandaşlar, Olga Çaryýewna. Sag boluň, sizem işe gitmeli. Hawa. Dogrumy? Ha, bolýar onda. Sag boluň watandaşlar, ýene görüşeris. Görüşeris. Sag boluň.